Alabaylar gözbaşına atırların cümbüşünün alqaydiyan ahal-teke bedegleri hemde ajaýyp hallamy diýali halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň hatyrına durýar. Olar türkmeniň sazlaşyk, gözellik, maddi we ruhy gymmatlyklary hakynda düşünjeleriniň nyşanlaryny öwürlep, halkyň medeniýetiniň ähmiýetli bölegini diýerler. Häzirki wagtda türkmen alabaýy dünýäde meşhur tohumlaryň biri öküminde ikrar edildi. Gahrman arkadagymyz Türkmen Alabaý adly kitabyna Alabaý ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygydyr. Onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize getirmek biziň borjumyzdyr diýip belliýär. Alabaýlar Türkmen halkynyň durmuşyna mekäm ornaşdy. Yapyk binalarda we Sewuş sangaty boýunça paýtagtymyzda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlarynyň nyşany hökümini Wipaly atly Alabaýyň şekiliniň seçilip alynmagy tötänden däldir. Munyň özi wepalyk, idermenlik, makda okunluk ýaly häsiýetleri özüne jemleýän kuwatly, özbolşly bidin gurulşy bolan alabaýlaryň jemgyýetimiziň ähli ugurlaryna mühim orun eýleýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Aşgabaty ösdürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerine gurulup ulanmaga berilen dürli maksatly binalaryň merkezi künjegini, toplumyň esasy ýollarynyň çatyrygyna Alabaýyň heýkeliniň oturdylmagy, halkymyzyň wepaly sırdaşyna öwürlen ajaýyp alabaýlara ählilik töýgüsiniň aýdyň nyşanyny öwürli. Dünýäde meşhur Alabaýyň heýkeliniň öz bolşulygy, bu künjegiň binalar toplamy bilen bir bütük sazlaşygy emele getirmegi, ýurdumyzda alabaýlara goýulan hormatyň bilintdigini görkezýär. 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda Gahrman arkadagymyz garaşly döwletleriň arkalyşygyna agza ýurtlaryň döwlet başçylarynyň geňeşiniň Russiýa Federatsiýasynyň Soç şäherine geçirilen mejlisine gatnaşyp, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini dogulun güni bilen tüýsürekden gutlady. Hemde Rus kardeşine Wepaly atly Alabaý sowgat berdi. Gahrman arkadagymyzyň belleşýäli alabaýlar gadymy döwürlerden bäri türkmen halkynyň Wepaly hemrasy we dostudyr. Bu sowgat köpasarlyk Türkmen Russiýa dostluk ýörelgilerini agrarlygyny hemde iki döwletiň ýol başlarynyň öýdary anama esaslanýan şahsy gatnaşyklaryny alamatlandyrýar. Gahrman arkadagymyzyň başyna başlan asyrly işleriniň hormaty prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde paýgasy pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklarynyň we asyrly ýörelgileriniň dowamata atarlýanlygynyň hemde olaryň ägir tuly geljeginiň bardygynyň nobatdaky tutnamasydyr. 2019-njy ýylyň maý aýynda Gahrman arkadagymyz sergeçler bilen duşup, olara mukaddes çäkleri goramakda ýakyn sırdaşa öwürjek alabaýlaryň 7-sini sowgat beripdi. Türkmen iline 7lik belginiň mukaddes saýlýanyny, onuň bar ýerine ırwaşyklaryň artýanyny aýdyp, Gahrman arkadagymyz bi alabaýlaryň halkymyzyň ýaşy desturlaryny münasip dowam etjekdigini anam bildirdi. Bu arada aýtmak bilen Gahrman arkadagymyz alabaýlary serget gullugyna taýýarlamak babatda alınıp barýan işleriň iýligderli dowam etmelidigine üns çekdi. Gahrman arkadagymyz sergetçiler bilen bolan duşukda asyrlaryň jümmüşinden biziň günlerimizde gelip ýeten Alabaý hakyndaky gadymy riwayaty gurrun berdi. Riwayatda aýdylşyna görä, bir dananyň gapysyna mydama gazyny gaýnap durarmyş. Bir günem onuň lasırdap tögerege ýakymly tagam ýetin satýan gazyny iti gelip haraplap gidýär. Adamlar gatyrgan şäler. Nahary ondan soň ip boljakmy? Adabyň regan bolmagy behfide ýörülse-de bir wada gynanyrýar. It kuşuň paýy bolsun diýip, gazynaky nahary dökýärler gölen, gazyny zäherli ýylanyň düşeni aýdyň bolup duruberýär. Pirin itinen bir hal görmediýen aýtgy şonu döräpdir diýerler. Bu bolsa türkmen alabaýynyň insany wepalydygyny, onuň goragynydygyny aýdyň görkezýär. 2020-nji ýylyň tomsynda Gahrman arkadagymyz ýer sekerde Pelwan atly Alabaý bilen Köpekdagyň etegine gedirinje çykdy. Alabaýlaryň dağ derelerde gedirinje etdirilmegi, olaryň togumluk häsiýetleriniň hasa berkemegine ýardym berýändigini türkmen halkynyň asyrlar aşyp gelýän durmuş tejribesi subut etdi. Edermen türkmen alabaýlary ýellin ýuruk ahal-teke bedewler bilen bir katarda türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Dağ etekleriniň
we bilint bayırlaryň tutuş gorşawyna, tokoy zowlaklarynyň emele gelmegi, bir yerlerde ýakymly howa gorşawynyň döremegini we ajaýyp günjegiň ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Aýratynda teher çagyna dagy tekleriniň howa gorşawy tutuş barlyk üçin ýakymly bolup durýar. Bütügerekleriň ýüzümlik dünýäsi insan kalbyna ýakymly täsir edip, adamlaryň ruhuny göterýär. Bu görnüşler dag howasynyň tämizligini, bir ýerde ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak ornuna gahrman arkadagymyzyň asylly başlangyçlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrmagy özüniň oňyn netijesini berýär. Ähli düzümlerde bolşýaly, ýurdumyzyň serket galalaryna we berkitmelerini, sergetçi alawaýlary saklamaga, olar bilen degişi türgenleşik işlerini geçirmäge niýetlenilen döwrewap binalaryň gurulanyny bellemeli. Halkara görkezlerine laýyklykda injamlaşdyrylan binalarda alawaýlary serget goragyny ulanmak üçin taýýarlamagy niýetlenilen ýürüýte mümkinçilikleriň bardygyny bellemeli. Türkmen halkyna mahsus bolan köpatyrlyk milli ýöreglere laýyklykda alawaýlary ösürip ýetişdirmekde, olaryň gezim etdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa alawaýlaryň öz iýesine bolan wepasyny artdyrýar. Bilşimi diýäli, paýtagtymyzyň güzel künjekleriniň birinde ýerleşýän Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň hemde Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasynyň binasyna taryhdan sühbet açýan muzey hereket edýär. Onda alawaýlaryň taryhyna, olaryň öz bolşa aýratynlyklaryna degişli gymmatlyklar saklanýar. Şeýlekem taryhda alimlaryň ýerine getiren ilmi barlyk we gazy ataş işleriniň dowamyna ýüze çykarylan tapynnalara, taryhy maglumatlara muzeyde mühim orun berilýär. Hemmemde meýlim bolşýaly, ýurdumyzda halkara Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasy töredildi. Bu bolsa degişli urda alınıp barlayan işlerin iyilikderli ve neticeli käteti iyi bolmagyny şertlendirdi. Şunun bilen baglanykda 2021-nji ýylyň aprel aýyna assosiasiýanyň düzümleýin desgalary gurulyp ulanmagy berildi. Halkara Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasynyň toplumynyň açylyş dabarasy Ahal vilayatynyňky karantin merkeziniň Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mar vilayetlerine we Aşgabat şäherinde gurulan merkezleriň açylyşy münasibetli gurulan dabarlar bilen goşdy. Bu merkezler Türkmen alawaýlarynyň saglyk ýagdaýyny gözegçilikde saklamakda we olary zerur bolan veterinar hyzmatlaryny ýola goýmakda ähmiýetligi bilen hem tapawutlanýar. Bu bolsa milli içinaslyk täpleriniň häzirki döwrüň ruhuny kybap derejede ösdürmegine giň ýol açýar. Şeýlekem bir binalar toplumynyň içinaslaryň işini döwrewap derejede alyp barmaga hemde ösdürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Halkara Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasynyň toplumynyň köpetdagyň eteginde gözel künjekde gurulmagy birleriniň amatly howa gurşawynyň alawaýlar üçin ähmiýetligini görkezýär. Şunun bilen baglykda döwrewap toplumyň we merkezleriň ulanmaga berilmegi ýurdumyzda Türkmen alawaýlarynyň baş sanyny köpeltmäge, tokumçylyk işlerini alyp barmaga we gadymy nesil ugurlaryny keltmäge hemde Türkmen alawaýlarynyň arasyna halkara derejesinde sergileri we beýesleşikleri geçirmäge doly mümkinçilik berer. We içinatlarymyzyň işlerini döwrewap derejede alyp barmagyna, halkara Türkmen Alawaýlar Assosiasiýasynyň işini halkara derejesinde täzeçe guramagy we üstürmäge mümkinçilikler döreder. Ýergilerini belläp geçdik. Ýurdumyzda ýylyň Türkmen edermen alawaýatly halkara beýesleşigini geçirmek asyrly däbe urly. Onuň çäklerine Türkmen alawaýyna bagşlanýan dürüzlük gözün geçirişleriniň jemlenýär. Munyň özi insanyň wepaly dostlarynyň şanyna geçirilýän bayramçyk dabarlarynyň ýatda galjy wakalara besenmegini şertlendirýär. Beýesleşigiň şertine laýyklykda alawaýlaryň atlary, olaryň ýaşy, nesil ugry, iýesi baradaky maglumatlar ma'lum edilýär. Beýesleşigiň jemleýici tapgyryna çykan alawaýlar belli bir nesil ugurlaryna degişidir. Olar synlan köp tanly jan köýerler, arasy ganly alawaýlara mahsus aýratynlyklara baha bermäge mümkinçilik alýarlar. Insanyň wepaly dostlary özleriniň buýsançly daşky keşiplerini we eýeleriniň öwreden enliklerini tomarçylara görkezýärler. Hemmemde ma'lum bolşýaly, ýylyň Türkmen edermen alawaýy adyna edermen Türkmen alawaýlary münasip bolýarlar. Şeýlikde halkara beýesleşiginiň ýeňicisine
Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy, Abdullahyň açary, ýürüýte medal, göçme kubok we diplom gowşurlýar. Ýergelende billep geçdik. Ata-babalarymyz türkmen alabaýlaryny ösürip yetişdirmek bilen ular hakynda bir näçe nakyllarym düredipdirler. İt gelli, gut gelli. Adyl sakçylygy goýun tinene öwrenýän ýaly nakyllaryň halk arasynda giňdin ulanmagam türkmen alabaýlaryna goýulýan hormat nyşanyň aýdyň tutnamasydyr. 2023-nji ýylyň oktýabr aýynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň Türk Respublikasyna guran sapary ähmetli wakalara, ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Hormatly prezidentimiz Türk Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ı iki tarap bilen gatnaşyklaryň ähli urlary boýunça taýyşly ösürme urny edýän tagallasyna minnetdarlyk nişany hökümine gardaş atly türkmen alabaýyny sowgat berdi. Döwlet başçylygynyň belleşi ýaly ýetine wepaly, batyr alabaýlar asyrlaryň dowamyna halkymyzyň wepaly dosty hemde hemrasy, ygtybarly gorokçysy we kömekçisi bolupdyr. Häzirki günde alabaýlar halkymyzyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegidir. Gahrman arkadagymyz özüniň türkmen alabaýlaryna bagşlap ýazan goşgusyny halkymyzyň milli buýsanjyna öwrilen edermen türkmen alabaýlarynyň waspany getirýär. Asyrlaryň sungatyna dowam türkmen alabaýy, halkyň milli gymmatyna kemal türkmen alabaýy. Durky peleň şiir misali, midemiz şöhratly ýoly, gerek bolsa gerçek ýaly, edermen türkmen alabaýy. Nepis halim, bedigümdey, mirasdyr bu pederimden, yeňişleriň hataryndan nişan türkmen alabaýy. Mälim bolşaly, Agalteki Açylyk Assosiasiýasynyň hemde Türkmen Alabaýlar Assosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow Beýleşik ýeňişçi bolan Akdoz atly alabaýy Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başçylygynyň 2021-nji ýylyň maý aýynda ýurdumyzda bolan sapary makaly iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň miýdemezliginiň nişany hökümine Rustam Minnihanowa sowgat beripdi. Asyrlar aşyp gelýän ýagşy desturlara laýyklykda çoňur dostlugyň nişany hökümine Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başçylygyna sowgat berilen Akdoz atly alabaýyň Awraýly beýleşiklerde ýeňiji bolmagy türkmen halkynyň döreden milli gymmatlygynyň halkara derejesinde ikrar edilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. 2024-nji ýylyň 15-nji 17-nji ýanwaryna Kazan şäherine Merkezi Aziýa awçarkasy derejesi boýunça Russiýanyň Kinologiýa Federasiýasynyň çempionaty geçirildi. Ýeňijiler arasynda ganylyk, owudunlyk, buýrugy berja etmek ukyby we beýleki häsiýetnamalary boýunça saýlandy. Şunu Akdoz atly türkmen alabaýy Merkezi Aziýa awçarkasy diýen ýarşda iki gur boýunça Russiýanyň çempionu boldy. Ol birinji seýlega 2024-nji ýylyň 15-nji ýanwaryna arasynda ganylygy we owudunlygy üçin münasip boldy. Bu gurda boýuny, agramyna, beden guruluşyna, saglyk ýagdaýyna, owudunlygyna we arasynda ganyly Merkezi Aziýa awçarkalarynyň umumy ikrar edilen talaplaryna laýyk gelýändigine ünsürli. İkinji seýlega 2024-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna düşbüligi, ünsürligi we buýrugy ýerine getirmek ukyby üçin münasip boldy. Merkezi Aziýa awçarkasy derejesi boýunça çempionaty tutuş Russiýa boýunça 200 goly it gatnaşyp, olaryň içinden türkmen alabaýynyň ýeňiji bolmagy, alabaýlaryň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belinde galmagyny öpçün etdi. Munyň özi baýgasy pederlerimiziň ihlasyndan we zekininden dören alabaýlaryň bilin derejeleri eýlemege ukyplydygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Ýergelene berlesek, Akdoz Russiýanyň dürli şäherlerine geçirilen bir näçe sergilere we beýleşiklere gatnaşyp tejribe toplady. Bu şäherlerde ol eminleriň ýokary bakalaryna münasip boldy. Munyň şeýledigini Akdoz atly alabaýy gowşurylan köp sanly diplomlar we guýanamalar tasdik edýär. Bu bolsa dünýäde saýlama tokumletleriň gatarynda ýüňdäki orunlaryň birine eýleýän türkmen alabaýlaryna ýokary baka berilýänini aňladýar. Dürli derejedäki diplomlary we guýanamalara münasip bolan türkmen alabaýynyň ählimumy sevgi we hormata münasipdigini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Görünşýäli wepalylyk, edermenlik, düşbülik ýaly häsiýetleri özüne jemleýän alabaýlar dürli döwürler we nesillere baglanyşdyryp biziň günlerimize gelip ýetdi. Şeýlikde dünýä medeniýetine münasip goşan
Türkmen halkynyň göreden milli gymmatlygyny ösdürmek we ony dowamata atarmak babatda toplumlaryň işler amal aşyrýar. Munyň özi gahrman arkadagymyň başyna başlan beýik başlangyçlarynyň hormaty prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikli amala aşyrylmagy bilen paýhasy pederlerimiň göreden dünýäni soluk görelgileriniň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede baýlaşdyrylmagyna döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir.